Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýene bir gezek milli teleýaýlymlaryň işini tanqid etdi we ýurdun ýeten derejesini giňden açyp görkezýän wakalaryň ilgiderli beýan edilmeýändigini aýdyp, nowatdaky kadr çalşygyny geçirdi. Türkmenistanyň döwlet habar gurulugynyň maglumatyna görä, özüniň alynan wezipäni oňarmanlyk üçin Guwanç Bayramdurdiýew telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň Miras teleradio ýaýlymynyň başlygy wezipäsinden oşadyldy. Onuň ornuny Gulnara Çaryýewa direktorlyga berilenli. Prezidentin iş maslahatyndan nygtamagyna görä, türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň, ýagşy desturlarynyň gasp edilmegi döwrüň möhüm talaby bolup durýar. Ol täze belenen direktora türkmen halkynyň asylly ýörelgelerini, maşgala edebine we nesil terbiýesine degişli çuňur many-mazmunly gepleşikleriň taýýarlanylmalygyny aýtdy. Emma muňa garamazdan yerli synçylaryň köpüsi ýurtdaky habar terişdeleriniň wagtçylyk talaby esasyny ýalançylygy mezur edilmegi milli gymmatlyklary ters gelýär diýip hasaplaýar. Şwesiýada ýaşaýan ykdysadçy Hudaýberdi Orazowyň pikirçe, habar terişdeleriniň problemi odaly beýleki pudoklarda hem bolşýaly hünärli kadrlaryň tassan ýokdugy. Bolan adamlara hem işlemäge mümkinçilik berilmezligi bilen bagly. Şu televizyonda da belki şu pudoklarda bolşýaly Türkmenistanda spesialist gitti. Bağladımlarım şu işlemeli mümkinçilik yok. Şeýle de Orazowyň pikirçe, ýurtda alınıp barlayan siýasat hakykatda türkmen halkynyň milli däp desturlaryna laýyk gelmeýär. Bu ýagdaýda kimi haýsy wezipä goýanyňda hem ol halka peýdaly iş edip bilmez diýip ykdysadçy Azatlyk bilen söhbetdeşlik aýtdy. Hizme däp desturlaryna garşy her bir altyapy siýasat bu. Şoň üçin ol hiç kim oýandy, kim oýandy. Ol her bir ýagdaýda, her bir siýasatda da edilecekler aýdyr. Emma muňa Ramazan 28 ýanwarda vice-premier Baharul Awdiýewadan ýene bir gezek metod işgärleriniň hünär derejesini kämilleşdirmek talap edildi. Mirasyň täze direktorynyň öňünde bolsa Berdimuhammedowyň Paýhas seçme satly kitabyna beýan edilýän nakyllar we olaryň ähmiýeti barada ilgiderli gepleşik taýýarlamak wezipesi goýuldy. Aşgabatyň aeroportunyň golaýyndaky trapçalarda köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň onlarçasy ýumruldy. Häzirki wagt bu ýerde diňe 21-nji we 8-nji orta mektepleriň binalary galdy diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Ýatlasak şol jaýlaryň ýykyljakdygy baradaky habary Adatlyk radiosy geçen ýylyň Tomsunda mälim edipdi. Bu jaýlar Atamurat Niýazow şaýolunyň Ýaşyl Tuğ, Amanow we 2013-nji köçeleri bilen aralygynda hemde şolaryň ugrunda ýerleşýärdi. Aşgabatyň aeroportunyň golaýyndaky ýykylmaly edilen köp gatly jaýlaryň meýdançasynda diňe 2 sany bina galdy. Olar 21-nji we 8-nji orta mektepleriň binalary bolup, galan jaýlar ýer bilen ýeksan edildi diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 29-njy ýanwarda gurrun berdi. Onuň aýtmagyna görä, Aşgabatyň häkimetleri bu mektepleriň binalarynyň okuw mögsümi tamamlanýança ýykylmajakdygyny mälim etdiler. 2020-nji ýylyň maý aýyndan soňra binalar ýykylmaga deşledildi. Häzir çağlary bu mekteplere gatnaýan enatalar aljyraňy ýagdaýda bolup, olar öz çağlaryny goloý goltumdaky beýleki mekteplere ýerleşdirmäge synanýarlar diýip habarçy bellidi. Adatlyk radiosynyň bu ýerde ýykylan onlarça köp gatly jaýyň ýaşaýjylarynyň nire geçendigine, olara kompensasiýanyň ýa-da wagtlaýyn jaýyň berilendigini ýa berilmändigini anyklamak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Bu barada Aşgabat şäher häkimliginden hem kommentari alyp bolmady. Aşgabatda bu ýaşaýyş jaýlarynyň ýykyljakdygy baradaky habary Adatlyk radiosy 2019-njy ýylyň iýul aýynyň başynda habar beripdi. Şonda Adatlyk radiosynyň habarçysy Tewitiň ýaşaýjylaryna jaýlarynyň ýykyljakdygy barada duýdurşyň berilendigini gurrun beripdi. Aýdylyşyna görä, bu ýerde aleýa döretmek gözüňünde tutulýar. Kompensasiýa meselesi henüz hem nämäli bolup galýar. Sebäbi täze kwartira beriljek diýilse-de, olaryň beriljekdigi barada ýaşaýjylara häzirlikçe resmi nama berilmändir. Häkimligiň işgärleri ýaşaýjylara wagtlaýyn dogan aryndaşlarynyň ýanyna göçmegi maslahat beripdirler diýip habarçy gurrun beripdi. Şu aýyň başynda bolsa bu ýerde ýaşaýan Türkmen Hawa Ýollary Milli Avia kompaniýasynyň işgärleriniň öýlerinden çykarylýandygy we olara başga ýerden jaý berilmeýändigi mälim boldy. Kosmonawtlar bulwarynyň, ýagny 2013-nji köçäniň 263-nji umumy jaýynyň ýaşaýjylary 6-njy ýanwarda Adatlyk radiosyna ýüz tutdy. Olar öz hatlarynda türkmen häkimetleriniň 47 maşgalany jaýlardan çaltyrak çykarmak üçin olary işden boşatmak haýwatyna atýandygyny aýtdylar. Döwlet başçy
tutany Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurdu dolandyrýan ýyllarynda, hususan da soňky 10 ýylyň dowamında Aşgabatyň merkezinde we eteginde köp gatly hemde howly jaýlaryň müňlerçesi ýykyldy. Mar şäherinde sanitar gigiyena düzgünleriniň berja edilişine gözegçilikler güýçlendirildi. Marynyň häkimetleri mekteplerde, çağalar baglarynda we hastahanalarda ýüzärlik tütödüp, daşary ýurtlarda peýda bolan hoply virusyň öňüni almaga synanşýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Mardan habar berýär. Şäherdäki ähli edara kärhanalaryň hemme ýerlerini xlorlap ýuýarlar. Soňra virusyň öňüni almak üçin ýüzärlik tütödýärler. Mekteplerde molimler okuwçylara adaty gigiyenany saklamak barada ýörite aýdyp geçýärler. Eger bir çağı dümöwläp mektebe ýa-da çağılar bagyna barsa, onu destine öýüne uğradýarlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 29-njy ýanwarda gurrun berdi. Saglyk goraýşy şäherleriniň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçynyň sözüne görä, şäherdäki saglyk öýleriniň lukmanlaryny özlerini degişli bolan etrapçylara aýlanyp, ýaşaýjylardan habar tutup durmak tapşyrylypdyr. Vilayet sanitar epidemiologiýa merkezinde ýörite topar düzülipdir. Bu topar her gün öz iş yerlerinde nowaty durmaly edilipdir diýip habarçy aýtdy. Mardaky idare kärhanalaryň ýolbaşçylary we saglyk goraýşy işgärleri bu arastaçylyk çäreleriniň sebäplerini grip virusynyň köpdügi we täze virusyň öňüni alyş işleri diýip düşündirýärler. Ýöne olar täze virusyň ady ýa-da onuň nähili virusdo barada jikmejik maglumat bermekden saklanýarlar. Ýöne Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçylary we saglyk goraýşy işgärleri mundan ozal şuňa meňdeş çäreleriň geçirilmändigini aýdyp, bularyň Hitaýda howply virusyň ýaýrap başlandygy baradaky habarlardan soňra güýje girendigini bellidi. Hastahanalarda ýüzlerine maska dakyp aýlanyp ýören näsaglara gawat gelse bolýar. Ozal adamlaryň ýüzlerine maska dakýandyklaryna seyrek duş gelinýärdi diýip habarçy gurrun berdi. Azatlyk radiosyna Mardaky bu sanitar gigiyena çäreleri we onuň sebäpleri barada vilayet häkimliginden we ýurduň saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden maglumat almak başartmady. Ýöne bu maglumatlar Hitaýda peýda bolan täze howply virus sebäpli ölenleriň sanynyň 132 adama ýeten mahalyna gawat geldi. Virus barada ilki dekabrda habar çykdy. Bu täze koronavirus adamlarda gyzdyrma, üsürme we dem gysma ýaly noksanlyklar döredýär. Merkez Aziýa ýurtlary bolan Gazagstanda, Kyrgyzstanda we Täjikstanda häkimetler Hitaýda koronavirusyň peýda bolandygyny agzap, bu barada ilaty habarly etmek we oňa garşy öňüni alyş çärelerini girizmek işlerini geçirýärler. Türkmen häkimetleri koronavirus barada resmi derejede agzamadan ýurdun çägine daşary ýurtlardan ýokunç keselleriň getirilmeginiň öňüni almak we sanitar epidemiologik durnuklugy saklamak boýunça çärelerin güýçlendirilendigini yglan etdi.